Salam mehriban dostlar, Ada Production'ın kanalının seyircileri. Bir şu wagt bir de tomosha edýän bolsaňyz, diýmekdir. Gerekede berekedemeden täze rubrikasy, täze kontent ediň üçin. Meňelimde zadyr gutuwa, ady kän bir wajipligi ýok. Zadyr gutu ýöne içinde näme waka? Bilýärmi? Bilýärmi? Hatta oglanlardan bilen ok, ýöne men bilýän. Buň içinde her hil zat bolar. Häzir bir öňümizden çykan adama käbir dukanlara barar, belli bir suwda eder, ýöne biz olaryň hataplaşmaz. Biz olara wybr berer. Ýagny öýleri saýlamaga, pikirlenmäge şans berer. Alar şu gutyny alar. Eger şu gutyny alsa içi pulam bolup biler, sowgadam bolup biler, ýa-da gutymy boşam bolup biler. Nähir bolýandy bilemdik. Häzir bir gylykla bolar, ýani Ada Production, gerekede bereket, körpe, maktaçan ýanyna 3-nji ýalyny aýdyp goýanok, tebe asla berde bolmalylar. Gitdik onda. Bir kararda bugün biz bir näçe magazynlara şu magazynä ma gowy magazyn şu. Bir gawç magazynyna bir karar Suudi Amerikadan ýerleşýän türkmen ýigitleriniň opşum edermen ýigitlerimiz hatam bedeýän oglanlar. Berde iýeti hatysmy? Salam olsun. Gaçça görýän gaçça. Ýani gaçça diýen ýok. Ady näme dedi? Döwletçi. Men Gowunç. Gowunç we Herekede bereket rubrikamyz bar. Biz gün üstüden başlaýdyk. Näme dedi? Sadece tanaýanlar. Reklama däler ýöne bu. Elimde gutuwa. Pulam bolup biler. Füjüm bolup biler. Ýa-da hiç zat ýogam bolup biler. Ýörek oýunjak bolup biler. Hemme zat bolup biler. Ýöne men şu içine zady isletem. Ştada isen yapşan da sarytma çalışak. Razymy? Razy. Liboy isenlik bakadak zat tutum bilýärmi? Gönü. Görýän edermenip. Ögreniň o eýlik magazynlar. Gawç magazyn nomer ajenligi. Ogryny size näme bekdi? Ya böyle infap ýaşy. Ya biz içine asla pul goýduk, golyn ýene oňa ulsummada däl, şoň üçin ýeňirak zatlar başlaýdyň ha. Näme şu wagt umuman bugün täze sezon geldi mi? Täze sezon geldi, täze zatlarym geldi. Gawç firmany sportçynyma futbol kılçyklarym bar. Şu futbolkadan alaýdy. Ýene 50 ter futbol kılan bir dogry däl şu içinde. Şoň üçin infaba ýaryk. Näçinji razmer şu? XL. El kontakt ýaz. Bayağı bol. Bana bol, el kaşı. Ne futbol ko? Şun bakadı näçe? 700 manat. 700 manat. Görýärmi? 50 TL gawuşdan 700 manat futbol ko ret kitap ýar. Oynayasın da olur. Oynayar. 700 manada içinde hiç zat ýogam bolup biler. Süýjüm bolup biler. 900 manat pulum bolup biler. Oynayasın? Oynayar da oynar. Yani risk da bu. Yani içinde näme bolsa soň içindäki senki, daşmenki de soň oýnajaklar gatykän, ýa-da futbol alma futbol kılym gatykän. 900 manat toýnan. Gitdi onu döwlet. Araşdar. Bir näme bolsa tenki içinde. Görkörüň ýigitler. Näme? Süýjü wa döwlet çany döwleme süýjü çykdy. İki tane bol, hakik iki tane oglanlar mada berdi. Döwletçan, rady bol. Etsiz igra. Jaran sağ bolsun. Bir karar Suudi diýen merkezinde gün bakana aýdýar. Birinji gatyna gawş magazyny diýen stil üýtgeçler bir reklama däller. Ene dostum tanamsam gün şundan başladym. Döwletçan işçileri kabul bolsun oradalaňyda. Bunu goýup gitmeli, gitmeli. Alyp gitmeli goýun şertçiler. Näme diýýär şoň pakete sallar ya. Dostumdan birine gün berer. Döwletçan işçileri isim ardy diýen. Nepik bolsa görüşürüz. Biz bolsa dowam edýän süýjülerimiz bar, içinde ýanky aýdan 900 manatymyz salalla oýnaly. Gitdik onda. Draft. Ýene eňneşik magazyny duşdyga. Bu da bizim dostumuz. Ana onda girelim, tanıyan oglanymyz. Ýene esasat ýaşlar diýen mehriban dostlar, edýän işlemler hiç hem reklama däller. Ýene tanış oglanlarymyz bolsun, oynamaga arqyn oynap bilýärler da. Biz has bir de tanış oglanlar bar. Ağa var ekenden, ağa oynarmy kaýan dik görel birinji, barlap görýär. Berde glavny solidny modny marekene. Pratik näle? Jansaňmy? Herekede bereket kontentimiz bar. Eşitdenmosoň, görenmosoň, görelmeýär bular. Kiňe fashion zatlary jogap berýär da. O maljar bilen herekede bereket adamyz. Sen ady duýun ağaňa da düşünürdim. Zadyr guty. Şuň içinde pulum bolup biler,
içi boşam bolup biler, içinde bir zat barım bolup biler, näme bilemezok. Biz şu gastuga çalışýat edik şu wagt. Çalışýat. Menem ynsa bor agam gymmadan yapışdy ya dara bir al 5 atymmat kostyum alem. Ýok ama şu ýöneköy bir ardanrak gastuga da bolýar diýsem, ýok kostyum diýip durýar da omar kim zor nordyk şu wagt şonu. Oýnaýasym. Bar agam bolýar diýsen, ýok diýsen oýnama bolýar. Dor dämi? İçi boşam bolup biler ýöne. Ýene omar saýlady gastugy. Şoň üçin gastuga da berersiň, sen sakla. Onu ýasmama. Ýene daşmenki içine näme çykdy senki? Daşmenki. Bolýarmy? Gitdi bu goýasor. Gitdi onu. Ine kerek eder. Aç dostum. Omarjan aç. O içine näme biraz çıkarmyka? Aha, bar ekene näme? Agam ılgak gel. Al içine senki. Näçe wakany belki gastykdan artykmy kesme. Aha, galy atma meni de. Ýok. Näçe? Ana bolup Allahyk bakaladı geleydi bolum. Omarjan nesip etsin. Kakyna bermeli halal öz puluňdyr. Gastoy firmany ýok. Halla ony gaýşdyň. Firmany näme halla? Eni gowy tarapamza işini üstünlük orada kabul bolsun. Hadi bu gastym görü ýolu aýryp ýören dostumyza paýla ýaspyr. Näme paýla belli bir şert etdirer. Gün draftyň adyndan gelin dostumyza adyndan paýla. İşiňler amja. Uttung. Berekella. Toleme. Krasa. Aha. Ine draftdan toleme. Çaç-çaç goýun bolýardy. Bu oýun ahyry. Ýigitler gutly bolsun. Toleme täze magazyny maştyňa şowly bolsun, çörekli bolsun. Iň gowardaglar oradalaryň kabul bolsun. Osman, tamam. Ramazan sağ ol. Nefesin näme sowjak? Tüýj almalydyr ýöne. Sportsmen bolmaly. Dowam edýär. Sağ olun, tarakasyn. Bakalım bilen pakup bolup görsmi? Ýatdan çykdy bize 3-nji adam bar ahyry. 3-nji adama berýär. Ýürüýdi, bize kömek edýänçi. Добрый день, здравствуйте. Мы сначала поздравляем вас с открытием. И у нас есть такая игра. Херекет да берекет называется Ada Production YouTube канал наш. Мы даем вам выбор, мы сейчас 7 играли. У меня в руках 2 пакета. Я думаю, вы этих брендов, соседей ваших знаете, да? Знаете. И я хочу их обменять. Что их внутри ваше. А я хочу их обменять, не знаю. А есть футболки? Или галстуки? Футболки. Давайте на футболки, ватники. Вот футболки. Ага. В среднем они сколько стоят? Они сейчас со скидкой 130 манат стоят. 130 со скидкой 60%. Очень приемлемая цена. Будем играть? А? Я не имею права играть. Я могу позвонить руководству. Если хотите, Да. можно. Хорошо, Кристин, Давайте. срочно сейчас минуту. Кристин, добрый день, здравствуйте. Kıynyady, tuvalem awayam administrativni işleýän eken, maksat birden şu güýzem görseň aýok başa gaýlyk bilen. Какую футболку выбираем? Красный так шпут, да? Я думаю, любой. Может, вот это? На лето. На лето, да? Это самый маленький получается, да? Да, это у нас маленький размер. Ему пойдет остались. это, например? Да, пойдет, конечно. Вот, такой идет. Вот, меняем? Все хорошо. Меня, как вас зовут? Диана. Диана. Держите. Üçüncü adama verýän. Häzir biz awa Igneş dukanyndan içine sataja ya ýetine wybor mümkinçilik berer. Liboy bir zat alýar, haýytyna çarşak diýer. Haýytyna çarşak içinde äkem şol. Ýöne habar ýok ahyry. Drafta gastukly bar. Gasta da, hanım futbolkasy. Ya üçüncü adamyzda diýsen şu kontentimize gyzykly bolar. Üçüncü adam kimdigini. Biz bolsa aýtmaz. Iň gyzykly soraşy bolar. Gitdi onu. Я вам сказал, у меня 2 пакета, Диана. Один гауч, один драфт. Что внутри ваше? Что внутри? Так, мне выбрать, да, надо? Ваш выбор. Давайте драфт. Давайте драфт. Это окончательный выбор. Да. Я знаю то, что они открылись. Да, но Только новые открылись, я думаю. это ваш выбор. Спасибо. Посмотрите, что там внутри. Это может быть даже пустая коробка. Я вам не сказал. Но
Ну, там угадали. А если вы выбрали гауч, что вы взяли бы? Давайте посмотрим. Конфетки. Конфетки. Правильный выбор. Поздравляем. Спасибо большое. Можно сказать, вы выиграли. Спасибо. Поздравляем. Вам бы футболку даны. Geçip paran А тут достом. видно, да, футболку? Ничего страшного. Мы по-другому играем с тобой. Всё. Диана, удачи вам. Очень Вам рад тоже быть. удачи, Да, всего познакомиться. хорошего, до свидания. До свидания. Devam ediyoruz. Yürüm onunla. Yeni talipler oynar mı? Kalan dostlar. Kom dostum. Seni horrak yalaklar. Ayıp var mı? Nesiz razmaya giyen? Naam, 44 Yok. Futbol köyüngde. futbolka. Es saat bolar mı? Ya es tanşlı var mı dostum? İkisi es tanşlı. Sen biraz giyin ekin. Doğru değil mi? Oynayat. Harekete bereket. Men goňşmeli. Ada production bilelikde. Soğudum mu? Telefonun açyan. Ejene jaňa diýän. Eje meten goworyan. Tarih kadın men barlygym üçin diýip. Şuna diýen näden söýdi? Doğru değil mi? Diýen ok. Danışan diýen. Bol. Jaňa. Gün şu jaňa diýen futbol teňki bolýar. Näme bolýar oglum Gatife? Näme sen oglum? Awa. Nomer gowy nomer. Ady näme genizim? Gunnar. Gromka. Ota tüşeli? Gromka da isteli. Alo. Ece? Otuyorsun sağama. Men seni gowaryan, men barlygym üçin sana sağ ol taňlar kasyn. Sağ ol. Bolýaje. Canım sağ olsun. Janyň sağ bolsun, ömrüň uzak bolsun. Ondaydan sonra oğlum. Günne tutup bilýän. Günni dogtlap bilýäle. Sağ ol. Bolýar. Sağ ol. Başa doğru. Awa barar nädir? Biliyorum, tamam ben ne diyorum. Bolýar. Gördün değil mi dostum? Benim filmden yem tolgun ya. Günne diýmän öwrün. Canın sağ olsun. Üstünde okuwunda da futbolka da teňki. Canın sağ olsun. Doňşa dostum sağ olsun aýdýar. Diýen gowy, şoň üçin mehriban dostlar. Hakykat aýtman bolýarsa, okuýar Instagramlarda, imoda we internet torlaryna, kitaplarda okuýar hemmämeden ejilemeden mukaddesliklerini, mehriban adamlamadan, kakylamadan, gowlugyny hemme zady görýär, okuýar, paýlaşýar ýöne. Wagtda daşa men özümem boýnap bilýär. Her bir adam meni günne günaş adamdan günne eje gowmaya daýlan, meten gowurýan, hakymjan, jaňa dip durun, mehribanlygyny süýün. Seňem jaňa sag bolsun, barlygyna şükür edin. Sebäbi şolary siz degenlermeli, gowandyrmaly, işiňiz bilen, zähmetiňiz bilen, halallygyňyz bilen. Biz osa kerekede bereketimizi dowam edýäs. Mehriban dostlar, bu tüýüme diýen işe girip başlady. Tüýjüje bu tüýümüz, içine tüýjü barmy, sogat barmy, pul barmy, ya boş maka? Biz onu mene bilýän näme adyny, ýöne jiýimi bilýärmi? Gelin oýnalym. Salam jiýim. Salam, adyňyz näme? Gelin gülüşä näme? Ogulşat. Ogulşat. Salam. Üstüne ardy boýdýar, işiňizde. Bir de content var. Men elimde görüşün ýaly, şunu staýda goýaýyn, teden işler ýalyk. Tüýjüje gutu var. Tüýjüje gutu var. Men staýda iň bedelen näçe başga bedelen näme başlaýdy? Bedelenje. Şunu alaýla. Şunyňy, şu gutyňy. Şu gutu açarsak, tüýjüliňi. Ýöne, şuň içinde pulum bolup biler, tüýjüje bolup biler, soğudum bolup biler, boşam bolup biler. Oýnalyňmy? Oşat, ha? Oradan oňan, oýnaýasmy? İçinde näme çykdy senki, näme çykmasa da senki? Ýöne deregine men şu toşonjukmy, doňojukmy ýa? Doňojuk. Şunu alýan ýa-da. Bolýarmy? Kabul edýäsmi? Oşat. Näçeden şunyň?
25 manat. Burada içi boş olsa näme? Qıynajak dälmi? Fiýjik bolsa da qıynajak däl. Oynayatmy bolsa? Boldy. Ene bolsa dalýan. Näme waka içine görelim. Son karobkasyny bermezler, boş karobkany. Tuvaleme näçe? 200 manat tutdy orsat. Gutdyam. Senki tuvaleme suwdan yaman gymmat bahaly doňojuk figura ekeni. 200 manat düşdi maňa. Sanyň sag bolsun, üstüne gardy goýan, oradaňam kabul bolsun. Onu näme görüşmek ýaly? Diýsem, ýene bir adam degenlerdik. Indi näme edeli? Bu elimdäki paxtaçygy gelýän gyýjaga da beräýli. Öňümden çykan görün birinji gyýjaga. Salam mence, oradaňam kabul bolsun. Salam çyk adyň näme? Ayna, Aynur. Ejen ýagaçyňy öperim üçin şunu berýän sana. Zanyň sag bolsun, kabul bolsun, oradaňam tutdy bolsun. Tuvaleme zat tagamdan nafar maskanam geçip bara ýyşjagaly. Näme alamaty? Abetmi? Zawtrykmy, uzunmy? Tapady ýok, nafaryň iýmeň alamaty. Nämeçik nafar ýeli, häzir maslahatlaşaly. Adatça bu fast food ýöne şawurma diýilýär, Allah başgaça towukluja bolsa, aha peýdar görünýär. Şoň üçin biz gelin birazjyk duzadyp çörek ýeliň. Girip oturup yerleşelim, şutak bir yerek, ýörünni, oturaly. Salam, sonuy diýen adyňyz, ha? Bir de teklip bar sana. Oradalara kabul bolsun. Herekete bereket dip kontentimiz var. Ada production'a ýürit oýnaýas. 4 sanak bir. Näme ýaz? Dönermi? Bolýar. 4 san döner. Toklu döner. Onu atları vacip zat däl. Sonra esasat bilen şertimiz var. Biz pulunu töläbilemiz o. 4 san döner ýaz. 4 sanım arasy suw içýär. Näme? Ýöne pulu derek neşe jaýda gutuyn berýän. İçinde bir zat barym bolup biler. Hiç zat ýogum bolup biler. Şoň oýnajakmy? 4 san döner. Здравствуйте. Здравствуйте, Ольга, да? У нас такой контент есть. А мы играем, у нас нет денег оплатить. Но у нас контент, вот волшебная шкатулка, может, конфетная, да? Мы хотим кушать 4 донера, 4 воды и все. Но не можем оплатить. Мы предлагаем эту волшебную шкатулку. Может быть, там деньги. А может быть вкусно. Может быть мало денег, может быть много денег. Если хотите. Всего лишь 4 донера от NB донер. Плюс реклама идет. Но мы не рекламируем, конечно. Но с официантом я хочу играть эту игру. Ну, если официант согласен. Да, 4 донера и буlara кола içerler efendim. Ова. 2 колы и 2 воды. Всего лишь. Oynayalım mı? Oynayacağım sana. Pepsi yes. He? Pepsi yes. Пепс, более пепс, вот он sana. Oynayacak mı? Нечего ли, стоимость нечего. Давайте, Ольга, нечего ли стоимость 4 донера? В зависимости от того, какой донер вы будете. А обычный донер, да. Да, лаваш, химия, лаваш. С лавашом, куриный, мясный, но нет разного. С лавашом 4 донера и ксаны пепси, ксаны простой туп. 180 tane. 180 200 manat. manat, грубо говоря. Да, грубо говоря, 200 manat обслуживание. Şunun için ne? Boşum bolup biler. Может, köprek pulum bolup biler. Может, hiç saygım yok. Sonra ne seýdiňiz görüm, barrak görüm. Risk. Buz mu girer sonra? Oynayacak mı? Oynayan da mı? Gönüm нахары öňünden getirdirildi. Yok, beräýle. Näme çykdy? Saga, если ничего не выйдет, всё равно мы будем кушать. Sonra. Hiç saat yok ama o iyi anlarsın. Şertde mi? Boldy. Kabul edýärmi? Şeýlerle şeýle. Sen diýen naha kessesi. Ne seýersin? Biz onda näme? Döner ýasmy? İyi. Хорошо. Çok sağ ol. Спасибо. Спасибо вам тоже удачи. Berekette iştahın açık mı? Bir İviç ya. Üçüncü adam. Yine bir İviç. Üçüncü adam şey. Yüzü görünmeyen. Yüzün görünmeyen. Incognito. Bula Ahmet'in yüzü görünmeyen bolýar. Maksat benim de yüzün görünmeyen. Ne? 4 saat korkudan, tipi bir meren ödeyem. 4 saat bir de falan oynadık.
Suwamma, kepsamma, tutuymazamma. Yeni bir kan ideýalar nakar başyndan. Käde bu ideýamy döredi, onu men görürdüm. Bir de maşanda iyi bitýär. Gitdi onu. Tak. Evin başyma ýermedi. Zadyr gutymyr elmedi. Zadyr gutyn içinden emma aýtsak da. Onu gelin bilmemi bileli. Evet, bir kol tarafı oynayan adamın gör yapışacaktı. Yine. Şunayla. Salamcığım adınız ne mi? Şehra. Men konuşmaylıyım. Adı production olanları berekede bereketli bir oyunumuz var bizim. Yani bunu siz vaklar korkmadıktan mı zaten adamlar? Çağla korkmuyor mu? Ne bu neyme değil mi? Hiç hoşun çıkardın mı taşını? Değil mi? Şehra. Cadı otayım mı elimde? Men şu içinde kadar elimde kadar çalışacak. Bunun için ne? Pulum olup bilir, soğudum olup bilir, süyeceğim olup bilir, boşum olup bilir. Öz mümkünçülüğüm. Oynayacak mı? Boşum olup bilirdir ya, ne iş satıyor olup bilir. Ne istemiş elindeki oyuncak, oynamaz? 35 mi? Bilemek onca bağım yok mu? Belki iş satıyor yoktur. Belki bağdır. Bugün 1 April, doğru değil mi? 1 April, mukaddes oradayım öňü, ertiýelim kabul bolsun. Oynap görelim tekrar. Al. Näme kaçın? Hanım da näme sally gadym. Näme? Berekerler kutlu olsun. Yo alın. Daşmenk yönü. Daşmenk içindekini alın. Şurada bak taraftan veren var ya bu yadır. Bunun içindekiler salıp birine verin. Çok sağ olsun aydiya. Süyücülük bu ömrün süyücü olsun, güzel olsun. Buradan bir tane yadı geldik. Sağ olsun aydiya. Devam ediyoruz. Kime korkabilen? Şey açandı, korkacak değil mi? Näme akadi? İçinde näme akadi ha? Şimdi bunun yok mani adayda bir yerine soğut verelim. Assalamu alaikum. Здравствуйте. Юшки нету, да, пока? Алло, пока нету, да? У нас такой контент есть, кто будет играть с деньгами. Давай, вроде спортсмен, да? Я нет. Почему? Будем играть? Люблю поесть. Поесть? Да. У меня есть майка здесь от Гаучо. Стоит 700 манат. Надо всего лишь 111 раз приседание сделать. 111? 111 раз. Я провоняю. А если не получится, сколько сделаете, за каждую сделанную приседание по 1 манату это. За каждый пресс? Да. 111 раз, не стоя, без отдышки, сразу надо сделать. 101. Если, например, 50 сделаешь или 70 сделаешь, за каждое сделанное приседание по 1 манату дам. Будешь играть? Да. Как тебя зовут? Илья. Давай. Burger zonu Herekede bereket, konuşmalarla bätleşýär. 1 ýyl 11 gelek oturup turan üçin Gauçdan 700 manatlyk şu futbol kanaly ert oturup turup bilmese onu da boş gaýdanok. Näçe gelek oturup tursa, şonça da her oturup turan üçin 1 manatdan berýär. Поехали. Илья, 111. Разницы нет как? Как ты будешь просто? Да. Мы честно хотим подарить, это уже тяжело нам носить, götürüp görmek, ama ağır geliyor, şunun için hüküm beretim geliyor. Поехали, Илья. 111 раз. Пошло. Var. Может остановишься? 300 манат. Там, что там? Сразу остановишься, 100 манат дам. Нет, спасибо. 50, да? Более сразу остановишься, 150 манат дам. 700 манат майка всего лишь стоит. Зачем тебе? Не, лучше майку возьму. Ну-ка, майку более. 60, да? Более, 60. 200 манат дам, если остановишься. 700 манат майка стоит, я 200 манат наличками дам. Нет? Молодец, молодец. Будем что-то поднимать? Нет? 71, вот я. До 80 остановишься, 250 манат дам. Нет. Нет, красавец, красавец. 250 манат, то сразу налом. Всего лишь 700 манат стоит то футболка. Более. Нече oldu? Aha, 84.
85, 86, bolya. 300 manat dam, brat. Ilyacan. 300 manат. Сегодня там остановишься, дам 300 манат наличным. Вон кассир у меня рядом стоит. Дрон. Ого, Тоха, ну что же, красавчик. Он сегодня на работу не выйдет, бля. Какой не больничный урод, должен это. Сразу на больничного отправить его, бля. 100, еще сегодня. 500 манат дам, брат, остановишься. 500 манат дам. Эй, мио. Столько? Нет? 16, 107, 108, 109, 110, 111. Красавец! Илья, да, красавец! Красава, красава! Ты заслужил, красавчик! Очень рад! Никто не сможет! Красавчик! Заслуженный! Я тебе предлагал 500 манат, но все равно заслужил! Красавчик, еще раз поздравляем! Спасибо. Удачи на работе, в жизни, в любви тоже! Красавчик, брат! Давай! Спасибо, удачи вам. И вам! Или больше на Диане! Анюра, пошли! Böyle devam edelim. Şimdi de baylar gittik. Yürüdük. Öyle mi dostum? Öyle bulaşan aydın ha? Bollu. Ben şunu oynarım. Şunu oynarım. Yo gel dostum. Yo. Adın ne dostum? Atacan. Atacan. Bulaşan aydın acana diye. Adın ne bulaşan aydın? Leyli. Leyli. Sana diye Leyli olmaya da men sen söyleyen ya içinden kulağına veriyorum. Yöne ketmedi lan. Cana da teyyen nemeli. Oğlum. Ağlayan ne kadar sevgi diyene. Ne çatta ulaşa? Leyli bir. Ay 2 yıl var işte ben. Şulla elbette sevgi dörer. Hasan toy. Ay tayinler iyi unaylarına. İyi aynen. Mitik boza. Ne kadar değil mi ya? Ne kadar. Bollu da anla. Bol oynayas mı? Bollu. Yo bol oynayas. Sana diye eline telefon al ya. Leyli sana diye. Benim hoşuma gidiyor zaten var mı onu? Krom kaçan. Kalın geçir değil mi? Kalın ya sen geçirem. Geçire bak mı? İskit gidip veredin mi de? Alo Leyli. Leyli. Alo Leyli. Nedir krom? Metin, dinle. Bir de işitmeli. Esmen böyle iştirvat diye. Metin teyyen. Hola, benim sensörü. Leyli. Oh, Bana yadan kalınlan var. Bir tane. Şuna adam tutulayım. no, hola. Böyle olacak. Sağ ol teyyen seni. Hola. Берекелла, Лейлиша красавица. Кана ты олеме, бол я дир тур ты олеме. Onda ne monno? Kalın yazmasan bol yani sorma ne kene ha? Ay on beş. Onda ne kutlu yaz? İçinde ne madroid ya? Ay bilem ha. Ne madroid ya ha? İçinde ne çıktı peki? Arada. Aç ne mi kaç görürler? Aa doğru madem erkek şammadı ben korktum. Ne ama? Korkudan onu. Benim korkudan o. Hiç korku da dostum. Seni korkunu okur. Ana böyle gel. Bolya yigitler, sana sağ olsun. Yine daha baktı zaten veriyorsan. Sizinki arkayını ciyine verden geldi ödün yanka dostum korku oynardın. İş hüsnüm oradan adam kabul olsun. Var Allah sağ olun. Mehriban dostlar, şunun bilen Ada Production'da tomoşa den hareketi bereket bizden bir bätaşymyz rubrikamyzda görenmezsiniz, görüngüde yaranmaz. Iň esasan pikirlerinizi, tekliplerinizi kommentarda tesir hukma suratda yazmaňyzy her ýerde haşy edýän. Şunun bilen jemleýär, şonu dowamyny isleýän bolsaňyz hukma suratda yazmaly. Men bolsa eletde hareketi bir komandasyna Ahmet Şana, Mahmut Şan'da 3-nji adam jana köp sawsyn aýdýan Tuğrul Esat kasirmede boldy, ähli gatnaşanlar. Hem iň esasy bellemez adam hiç reklama därler, aýda tin bellecek adam bir reklama där. Hem metenem halalca tanamayan ýa-da taşdyn tanayan adamlardan oynadyk.
Her birine bir can ardy edýär. Bu 1-nji aprel, erterim 2-nji aprel. Şoň üçin muhadis oradalarına kabul bolsun. Her birine bir can ardy edýär. Üstünlük hem razı olsun. Hoş sağ olun.